Dünya belli, İstanbul'u geçsem de, öz şolaca Kırenovan kuysedim. Manat yerine dolar varım düşsem de, yine önküy kulsuzluğundan kuysedim. Döküp yat ülküde manglaymın derin, arttırıp bir yadın baylığın derin. Görüp berde araq rusun eğirin, sada gügün öz tutmanım kuysedim. Boluversin binaları oğudun, yönü maňa gogu däller owadan. Assasy epkegi yüdüm çabadan, watanymyň tomusyny kuysedim. Görüp saçlygyny, sakallysyny, köp gepläp ögünýän takallysyny, dinlesem de ören akyllysyny, garagol oğlunam sedi kuysedim. Garaz İstanbul däl New York bolsun, islede Moskva, Peterburg bolsun. Eň agar zat illen aýralyk gursun, mehriban ojagyny öýüm kuysedim.